Dogur bolýan hilleri däli bolsa, ýanyndan adam eltmeýän bolsa, emma iwiskisine zarar bermese müşkil ýok. Biçigil bolsa, o da müşkil ýok. Gotur bolsa, gotur bolup da fakat pustyna, etine geçmedik bolsa, onda müşkil ýok. Dil bilen dişi, sagyr dil bilen otlaýar. Dawar da diş bilen otlaýar. Sagyryň dişi bolmasa aslan müşkil ýok, şon dil bilen otlaýar. Dawaryň goýun bolsun, geçi bolsun, o diş bilen otlan suratyny o da bolmaýar. Nämeden çyrim? Şon dişi bilen otlaýar, dişi de bolsa otlap bilmeýär. Tek tuk dişi de ulan bolsa, otlamaklygy aslan müşkil ýok bolsa o düşýär. Bir de emjawkar bolsa, ahyrky meseleler emjawkar bolýan bolsa ýarsyn hesap edilýär. Dawaryň 2 däne emjaw we bir kör bolsa gurbalyk düşmeýär. Sagyr bolsa 4 emjaw we 2 emjaw kör bolsa düşmeýär, bir emjaw bolsa onda müşkili ýok, gurbalyk bolup düşýär.